Bu ýerde ilki bilen türkmen delanlarynyň milli libaslardyň, şeýle hem milli ketenleriň hemde dürle uşgunly nepis keşdeleriň sergi täýbanlandyryldy. Döröjülük toparlarynyň belent ruha beslenen aýdym sady çykyşlary guralan çäräniň dawaratyny we ähmiýetini belende göterdi. Türkmen delanlarynyň taryhyň dowamında döröden milli gymmatlyklarynyň aýratyny milli libaslar taýýarlamaň, milli usullaryň häzirki döwrüň ruhuny kwap derejede kämilleşdirilmegi bu sunwatyn halkara geňişliginde belent awraýa eýe bolmagyny şertlendirýär. Yergelende aýtsak ýurdumyzyň türkmen keşdeçilik sunwaty atly hödürnamasynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilendigini bellemek ýakymly. Munyň ödi gahrymanlar kadamynyň umumy adamzat gymmatlyklarynyň hazinasyna ägirt uly goşan halkymyzyň medeni we ruhy mirasyny saklamak, baýlaşdyrmak, ony dünýäde giňden wagt etmek boýunça başlanan ägirt uly işleriniň hormatly prezidentimiziň parasaty ýolbaşçylygyny ýokary netijelere betlenýändigini nowatdaky subutnamasydyr. Aýdym sady çykyşlar bilen utdaşly dowam eden dawaraň barşynda türkmen libaslarının gadymy nuskalary bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň sağlaşygy has aýdymlyk bilen ýüze çykýar. Munyň ödi häzirki döwürde milli libaslaryň taýýarlanyşyna, olaryň biçigine hemme tarapdan esasy çemelişilýändiginiň, şol bir wagtyň özünde bolsa milli sunwatyň täzeçil usullary arkaly östürilýändiginiň aýdyň beýany ýogrulýar.